Türkmenistanda maddi ýagdaý gowrak hasaplanan adamlar güýç edaralarynyň üns merkezine düşýär. Häkimetler tarapyndan guruply diýilip hasap edilen raýatlar soraga çekilýär we olardan pulun gelip çykyşy soralýar. Adatlyň habarçylary Balkan vilayetindäki ýagdaý barada maglumat berýärler. Soňky wagtda güýç edaralary tarapyndan sorag edilen adamlaryň arasynda golayda avtolog satyn alan, toý eden, haç ziýaratyna baryp gaýdan şeýlede daşary ýurtlarda diň jalan adamlar bar. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä häkimetleriň ünsüne çeken adamlaryň girdejileri barlanýar. Şeýle çäreler Balkan vilayetiniň ähli etraplarynda alınıp barylýar. Balkanawat, Gumdağ, Bereket, Mahtymguly, Gyzylarwat we Türkmenwasy etraplarynyň milli howpsuzlyk işgärleri öz hasaplaryna 40-60 müň manat pul töläp haç ziýaratyna baryp gelenleriň 150 müň manatlyk ýa-da ondan gymmat bahaly ulak satyn alan raýatlaryň seýlede tomuz din jalysyny dasary ýurtlarda geçiren maskalaryň aýlyk we ýyllyk girdejilerini barlap başladylar. Dip habarçylarymyzyň biri 9 awgustda aýtdy. Ýagdaýdan habarly çeşmeler barlyklaryň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan jikmejik görnüşde geçirilýänligini aýdýarlar. Söwda dükanlaryny eýe bolan telekeçileriň söwda terminallaryny, girdeji çykdyjylaryny jikmejik öwrenýärler. Oğul goýdy daşary ýurtlarda zähmet çekip pul uradýan bolsa, şol raýatlardan pul geçirýän ulgamlardan ýa-da daşary ykdysady bank hasaplarynyň geçirilen pulun kwitansiýalaryny talap edýärler. Emma gynansak da Türkmenistany resmi ýollardan pul geçirmeler tas ýok diýen ýaly. Banklaryň üstü bilen hem pul geçirýän az, sebäbi uğradylan dollara derek diňe resmi kurs bahasyndan manat berilýär. Dip anonimlik şertinde gürleşen çeşme gurrun berýär. Türkmenistanda ýylat köpçüliginiň durmuş derejesi ýyl-ýyldan pete gaçýar. Çörek nowatlary, dilekçileriň, zibil döwriýänleriň agyr dekmet çeken çağalaryň köpelmegi, raýatlaryň daşary ýurtlara iş migrasiýasyna gitmek tagallalarynyň güýçlenmegi agyr ykdysady problemalardan habar berýär. Hökümet bu problemalary resmi derejede boyun almaýar, emma ýylata gödökçüligini we basyşlaryny artdyrmak bilen çemeleşýär. Şol sanda maddi ýagdaýyny gowlaşdyrmaga finansiýan raýatlara ünsüni güýçlendirýär. Gumda, dağda, ýa-da hojalygynda maldarçylyk, ýyldysxana ýaly biznesi bilen meşgulanýan adamlardan hem mal saklama üçin lisenziýa, veterinar we sanitariýa epidemiologiýa stansiýasynyň ruhsatnamasy we salgy töläp tölemänligi öwrenilýär. Dip çeşmelerin yeni bir aýdýar. Balkanly polisiýa işgäriniň sözlerine görä soňky wagtda haç ziýaratyna baryp gelenlere hem üns artypdyr. Olardan Sauda Arabistanyna eden saparyna degişli ähli maddi çykdyjylar barada jikmejik hasabat soralýar. Dürli ykdysady soraglary jogap bermeli bolýarlar. Ziýaret eden döwründe Saud Arabistany döwletinde näme zatlar satyn alyp, näme çykdyjy edendikleri barada we ýurda gelenden soň näçe adamy çagyryp sadaka, näçe manat çykdyjy edendigine çenli soralýar. Dip çeşmeýdär. Adatlyk radiosy söhbetdeşleriniň howpsuzlyk aladylary sebäpli olaryň adlaryny agdamakdan saklanýar. Soraga çekilen raýatlar bu basyşdan nägile bolup, talap edilen kagylaryň köpüsiniň özlerinde ýokdugyny aýdýarlar we bank çeklerini görkezip bilmedikleri transvalyuta dolanşyk jinaýatynda aýplanmak ýaly haýbatlaryň atylýanlygyny belleýärler. Golayda soraga çekilen Balkanlylaryň adatlyk radiosyna gurrun bermegine görä köpçülükde basyşdan saplanmak üçin pul bermekden başga çäre galmaýar. Mahkama ofitserleri başga etmäge iş tapman soň soraga çekilen adamlaryň gapçyklaryndaky pullaryny sanap başladylar. Dip Balkanly söhbetdeşmede aýtdy. Adatlyk radiosy Balkan vilayetiniň häkimet wekillerinden we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda häkimetleriň maddi ýagdaýyny gowlandyrmaga çalışýan we jaý ulak satyn alýan raýatlara ünsü artdyranlygy adamlaryň soraga çekilýänligi barada habarçylar şu ýylyň bahar aýlarynda habar beripdi. Soňky ýyllarda häkimetler adamlaryň toý sadaka geçirmeginiň öňüni almak boýunça çärelerini hem güýçlendirdi. Liwap vilayetinde Özbekistana gitmek isleýän raýatlaryň gümrük nokodundan geçirilmezligi bilen bagly ýagdaýlaryň göz görteli köpelendigini synlasa bolýar. Bu barada şeýle ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolan Liwaplaryň ençemesi şeýlede Türkmenawat şäher häkimligindäki ygtybarly çeşme Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Geçen hepde men özbek vizasyny alyp, ähli resminamalarymı taýýarlap, serhede baranymda meniň serhetden geçip bilmejekdigimi aýtdylar. Men olara ähli resminamalarynyň düzgüdügini aýdyp, ýa-da näsal resminamam barmy diýip soradym.
olar hemme zat düzüw ýöne ýurtdan çykmak bolanok diýmek bilen çäklenirler. Dip Livaplı bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlykda wakanyň anyk haýsy senede bolandygy barada maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Şuňa meňdeş ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolan Livaplylaryň başga-da bir näçesi özleriniň syýahatçylyk, söwda, saglyk bejergisi we oku üçin Özbekistana gitmek islendiklerini we degişli özbek wizalarynyň bardygyny hem aýtdy. Käbir adamlara Türkmenawatdaky döwlet migrasiýa gullugynyň edarasyna baryp soramagy maslahat berýärler. Ýöne bu ýerde-de hiç hili jogap berilmeýär. Dip Livaplı başga bir ýaşaýjy gurrun berdi. Häzirki wagtda türkmen raýatlarynyň Özbekistana gitmek mümkinçiliginiň kynlaşandygyny Türkmenawatdaky syýahatçylyk firmalarynyň ençemesi hem tasdiklaýar. Syýahatçylygy guramalaşdyrmaga, özbek wizasyny almaga kömek edýän bu firmalaryň işgärleri gelen müşterilere ýurtdan çykmak mümkinçiliginiň pesdigini, hususan da iş wizasy bilen Özbekistana gitmegiň kyndygyny duýdurýarlar. Men olardan munyň sebäbini soranymda, olar sebäbini biz hem düşündirip bilmeýäris. Ýöne sansyň juda pesdigini duýdurmaly bolýarys. Sebäbi siz hem köp madda çykdyjy edýärsiňiz diýip aýtdylar. Dip Türkmenawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu ýagdaýlary Türkmenawatyň häkimligindäki çeşmämiz hem tasdiklap, munyň sebäbini soňky aýlarda Özbekistana gadan çetmäge gidýän Livaplylaryň sanynyň goşadyrnak içinde rekord derejelere ýetendigi bilen düşündirýär. Şeýle bolsa-da anyk sanlar işgärlere mälim edilmedi diýip çeşmämiz bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Farab awtoýollary gümrük nokodundan, Liwawyň migrasiýa gullugundan we Türkmenawat şäher häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany baradaky statistikany ilat köpçüligine açaçan mälim etmeýär. Ýöne geçen aý Özbekistanyň statistika gullugy ýurda şu ýylyň ilkinji 6 aýynyň dowamında syýahat eden daşary ýurtlularyň sanawyny çap etdi. Maglumata görä degişli döwürde türkmen raýatlarynyň 462 sansy saglyk bejergisini almak, 67200 sansy syýahatçylyk, 1937 sansy oku we 23376 sansy söwda maksatly Özbekistana barypdyr. Bellesek Türkmenistan Özbekistana söwda maksady bilen syýahat eden daşary ýurtlaryň sany boýunça birinji orunda durýar. Türkmen we özbek resmileri özara hyzmatdaşlygy ösdürmegi ýyl-ýyldan ara alyp maslahatlaşýarlar. Türkmen hökümetine tarapdar neşirlerde iki ýurduň arasyndaky söwda dolanşygynyň mukdarynyň ýokurlanýandygy mälim edilýär. Muňa garamazdan iki ýurduň arasynda raýatlaryň özara syýahaty bilen bagly päselçilikler ençeme ýyl bäri dowam edýär. Özbekistana barýan türkmen raýatlarynyň serhetden geçirilmezligi bilen bagly nowatdaky maglumatlar soňky bir näçe hepdäniň dowamında Türkmenistanda daşary ýurda barýan raýatlaryň uçara goý berilmezligi bilen bagly wakalaryň onlarça gedek ýüze çykan mahalyna gabat geldi. 27 sentýabrda Raşylyk güni geçiriljek bayramçylyk çärelerine taýýarlyklar şu hepdäniň başyndan bäri alınıp barýar. Paýtagtda günde bir näçe saatlyk maşklaryň mejburi gatnaşyjylary yssyk howada agyr şertlerde taýýarlyk görmeli bolýarlar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda maşklaryň 5-nji awgustda başlananlygyny gurrun berýärler. Esasy çäreleriň biri Köpetdağ şaý ýolunyň uğrunda döwlet münberiniň öňünde geçiriljek ýürüýüş bolup, onuň gatnaşyjylary şu wagt dagdan stadionunda iýdi giderli maşk edýärler. Münberiň öňünde dawarly ýürüýüşe gatnaşmaly edilen büdjet isgärleriniň sanawy düzülüp, olar öňünden Aşgabatyň demir ýol wagzalynyň gabadyndaky dagdan stadionunda mejburi nizamly ýürüýüş masklaryny edýärler. Her gün gatnaşyjylar 2 saatlap stadionyň bir tarapyndan beýlik tarapyna hatar bolup deň ýüremäge turgunlaşýarlar. Bu ýol başçylaryň we guramaçylaryň berk gözükçiliginde geçýär. Dip habarçymyz 9-njy awgustda Aşgabatdan gurrun berdi. Bu maşklara gatnaşýanlaryň arasynda paýtagtdaky büdjet edaralarynyň we kärhanalarynyň şol sanda saglyk puwdagynyň müňlerçe işgäri bar. Açyk meýdanda bir näçe sagada çeken maşklaryň gatnaşyjylary yssyda kösenýärler. Şu günler howa 43 gradusa çenli gyzýar. Maşklara gatnaşmak mejburlygy gatnaşyjylarda uly nägilelik döredýär. Adamlar bir-birine değrenmekden daşary öz nägileliklerini sosial media arkaly hem
paýlaşýarlar. Soň günlerde sosial ulgamlarda maşk mejburlygy barada maglumatlaryň onlarça çap edildi. Paýlaşylan videolarda stadionda ýüzlerçe adamyň jemlenenligini we olaryň açyk meýdanda günüň aşagynda ýöreýänligini görse bolýar. Gararsızlyk bayramynda geçiriljek ýürüýüşe tas 2 ay öňünden başlanan taýýarlyga gatnaşmak büdjet işgärleri üçin hökmany bolup, diňe pensiýa ýaşyny goraýlan ýa-da taglygynda uly kemçiligi bolan raýatlaryň käbiri boşadylýar. Bu arada habar berýän çeşmeleriň sözlerine görä edara kärhanalaryň ýolbaşçylary hemde olaryň ornbatarlary şeýle-de baş hatapçylary çäre gatnaşman bilýär. Galynlaryň eklisi şol sanda din jalysdaky raýatlar hem maşyklary barmaga mejbur bolýar. İdaralaryň işgärleriniň 90 götürümü döwlet derejesinde bellenýän çäre taýýarlanmagy borçly. Bu türgünleşik çäresi wagtynda, ýagny awgust we sentýabr aýlarynda zähmet ruhsatyna çykmak we saglyk ýagdaýy sebäpli lukmanyň delilnamasy esasında ýürüýüşden boşatmak gadagyn edilýär. Çäreden gutulmak üçin ýeke-täk çykalygy işden çykmak hakynda arza ýazmakdyr. Dip maşklara gatnaşýan büdjet işgäri aýtdy. Çeşmeleriň sözlerine görä guramaçylar gatnaşyjylaryň daş keşfine üns berýär we käbirleriniň boyuny kelte görýär ýa-da olaryň fiziki halyna gowny ýetmeýär. Bu ýagdaýda şeýle gatnaşyjylar maşklardan çykarlar, emma mesele munyň bilen çäklenmeýär. Çeşmeleriň biri edara ýolbaşçylaryň guramaçylar tarapyndan ýygyna gaýtarylan gatnaşyjylaryň ýerine başga adam ýebermäge mejbur edilýänligini gurrun berdi. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary şol ýygyna gaýtarylan işgäriň ornuny başga işgäri ýok bolsa daşyndan ýysyz adamlardan hakyny tutup öz jüýsünden, ýagny resmi däl görnüşde pul töläp uratmaly bolýarlar. Dip ýagdaýdan gönüden göni habarly çeşme anonimlik şertinde gurrun berdi. Adatlyk bilen gürleşen çeşmeler bu düzgünün gararsızlyk bayramy soğulýança dowam etjekdigini aýdýarlar. Türkmenistan döwlet gararsızlygyny 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň dargamagyndan soň yglan edilip bäri 27-nji oktýabrda belläpdi. 2018-nji ýylda bu sene bir ay öňe sürüşdirildi. Şondan bäri däbe öwrilen bayramçylyk ýürüýüşlerine her ýyl 2 ay öňünden köpçülikleýin maşklar geçirilýär.